Bizim Daşoğuz vilayetimizde esasy meşhur ekilýän ekillerimiň biri hem Jowen hasyly hataplanýar. Onha Jowen hasyly başı gyrkylyp otundan başı gyrkylyp alnandan soňra dok dänesinden harmana eltilýär. Ondan onha harmana da döwülip şu tayar dänesi onha arassalanyp atylyp alınýar da onha Jowen dänesi. Ondan bunyň tayar dänesinden degirmene salınıp ak un edilýär. Onha. Jowen un. Bulam Jowen un diýip atlandyrylýar. Jowen unundan hamir edileni özgün suwdan taýarlanýar. Yani kaynap duran suwdan. Ýa-da bolmasa kaynap duran çorbasyndan taýarlanyp azyrak ak unyň goşulyp berip bolýar. Ini şu ununu tuzam tekene. Unumyzy şeýle garanyna suw kızgın bolansoň, kaynan bolansoň, ini biz agaç çemçede garýarsoň ilki bilen. Soň şowalsoň elimiz bilen o ak unyň bugduýyny goşup, elimiz bilen gowatyp ýugurýar. Jowen etini ýaz aýlaryna ekilýär. Yani may aýlaryna ekilip ol büýük ýygnalýar. Şu jowen unumyzyň häzir şeýle edilen hamirden bizim ene mamalarymız mäşewe pişirenler şu ellerini alıp şoňa sıkmada goşýan eken aýaklarını. Tabagyna mäşe tuğ goşulýar. Jowenyň pişenen çiğden hantalygy üçin ören bir peýdaly etmekden biri da şu. Hamirimize buğday unundan hem garşdyrýar. Onha hamirimiz taýar boldy. Indi hamirimizi gadana atarýaly kiçik bölejikleri bölýär. Onha hamir bölejiklerini de taýar boldy. Muny häzir gaýnap duran gadana atmaly. Taýar bolan soğan bölejiklerini de şeýdip oňluk böleklere bölüşdirýär. Soňundan bolsa gaýnap duran çorbanyň ýagyny alışdyrýar, ýüzüniň ýagyny. Yani çorbanyň ýüzüniň ýagy almaýanyň sebäbi kurtup bişeni onu duzluk etmek üçin. Yani bişen kurtugy garyp garlany onu hasam tagamly, süýjy tagam berýär. Gaýnap duran çorbamyza taýar bolan Jowen kurtuk bölejiklerini atyşdyryp başlaýar. Onha taýar bolan Jowen kurtugymyzyň üstüne alan ýağımyzy hem soğan çorbamyzy üstüne tepdik, heme kurtugymyz ýapyşmady. Jowen kurtugymyzyň gapdaly bilen onuň çorbasyny hem tabaga guýuşdurýar. Jowen kurtugyň gapdaly bilen çorbasy hem tabaga guýulyp taçaga alyp berilýär. İkisini bile ýeninle ol has hem datly bolýar.